Salam, hormatly watandaşlar. Bugün bizim kıysaca etmekçi bolýan çıkışymdan ol esasan bildiriş boljak. Sebäp şu çıkışyň dowamyny akşam men saparagy bilen dowam etdirmekçi. Sebäp o gelip goşan habar köp taraplayın fin edilip çekeleşip pikir alışyp halkymyza ýetirmeliýän karara geldim. Şoň üçin häzir men gysgaça meseleni düşündirip beren, emma düýpli şu mesele aşam saparagy bilen aşamky çykyşymyzda görüp bilersiňiz. Mesele näme barada? Ene dün Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň şular ýaly habar gelip gowuşdy. Şu taýda ýanky general inspektor döredilen WDP var şular ýaly general inspektor diýmegin baş inspektor wezipeti näme? Şol inspektor diýmek şol işleri seretmek, şol barlap görmek, netije çykarmak. Inni ol näme iş etmekçi bolýar? Olam baş inspektoryň ýörüti şular ýaly halk bilen göni habarlaşmak üçin 3 tane gönüden göni açık liniýany, ýagny Rusça ise garyaçy liniýa diýär, şonu döredipdir. Oňam sebäbi şu aşakylardan ibaret. Amerikan Birleşen Ştatlary ine bir ýyl bäri üznüksiz günnelik diýen ýaly Ukraina elden gelen humanitar kömegini, ýarag kömegini we medisina kömegini hemde şol hökümet üçin aýlyk günlük töleglerini hemmesini öz boýuna alyp gelýär. Ýöne ştaýda bir mesele ýüze çykýar, Ukraina ýanky bir Ýewropa ýurtlarynyň içinde iň bir korrumpirlenen döwlet diýip hasap edilýär. Indi şoşol mesele, korrumpirlenen mesele Sowet Soýuzynyň öňkü respublikalaryny alamazda indi bärde iki bolýarda Ukraina bilen Türkmenistanyň ikisi deň hatarda korrumpirlenen. Sene Türkmenistanyň akybar ýagdaý, indi Ukraina göni geçirip bilersiňiz. Bizde diňe Ukrainada ýoklar, şo bizde barda, şol atalogul ine çykyp hökümrewarlyk edenak ýa bir adamyň agdyna ankarlanak. Ýöne ogurluk hemme tarapdan şu yerli hakimlikden maslahat täçürde pesine çelli ine ogurluk edildi, ine korrupsiýa. WDP bilen ogurluk bilen meşgul. Ine Amerika şu ogurlugy ortadan aýyrmak üçin ine ýörüte baş inspektory şular ýaly görkezme berýär. Şular ýaly hukuk bilen öpçün edýär. Olan şol indi ýerine barlap görmek üçin şu Ukrainadaky ähli korrupsiýa degisli soň ýanky maşyny studiýada ýanky illegallik alawçylygy degisli mesele boýunça hemde emlak ogurlugy barady. Ukraina uğradylýan humanitar we beýleki kömekleriň nira sarp edilýänligi barady. Şol ýörüte iş alyp barjak. Şu meseleler boýunça haýsam bolsa bir adamda Ukrainanyň islenlik grajdanyny fakt bar bolsa 3 tane telefonu goýupdyrlar. Şoňa göni jaň edip şo taýda aýdyp berýär. Soň onuň inspektorym öz kömekçileriniň üstü bilen ana Ukrainada eýem olar bardy. Şol her bir ýerde bolup geçen uly kiçi tapawdy islenlik ogurlugyň ýa döwlet emlagine elurulmagyň gara şu bir ýerde bir kanunçylyk bar bolsa hemme jognyň üstüne açyp soňra şol işle boýunça FBR'e geçirýär. Amerikan olam o taýda soň işi suda berýär. Ende demek Amerikanyň kanunlary boýunça jenaýet eden adama 1000 ýyla şelli jeda berilip bilinär. Näme üçin Amerikada diýip aýdýar? Sebäp ol Amerikan uğradyp duran puluda. Ukraina kömek diýip, Ukraina halkyny görüşde we uruşda diýip. Munam Ukraina korrupsionerleri, ogru jümürleri, ýanky maşenlikleri ýetişbilligine ogurlaýarlar. Ol halka ýetenap. Şol sany humanitar kömegi ogurlanýar. Şoň üçin men özüm akıp elin gowşuryp oturan. Ýogsa bärden pasilka salyp bize uğraşsak bolýar. 10 pasilka, 1000 pasilka bar ýa Ukraina, ýöne Amerika kimin eline ýetdi? Ya kim alýar şonu?
Ine şol problemi bolupdy. Şoň üçin ene şol mesele döredildi. Ýöne şo komitet döredildi. Inni diýjek bolýan zadym şol inni şo taýda aýdylyşyna görä diňe bir bu mesele ýa baş ýa-ni inspektoryň alyp barjak işi diňe Ukraina bilen tişaklenenek Orsiýadan girýär şoň içine. Soň bilermeniň aýdyşyna görä ähli postsovet respublikalar bar. Öňkü Sowet Respublika. Şolaň içinde de edilýän korrupsiýada ene dogry we dürüst baha beriljek, serediljek. Demek olara mevzudasyny aljak. Bu demek yurtdaşlar näme bolýar? Inni korrupsiýa garşysyna total uruş alyp barmak göreşdir. Uruş alyp barmak. Sebäp korrupsiýa çüýretdi. Biziň öňkü SSR respublikalarymyzda soň daşynakylary da ýetirdi. Bular pul bilen hemme zady çözjek bolýarlar, para peşkeş bilen. Kanun bilen işlejek bolýan adam ýa ýolbaşy gatya öňkü Sowet respublikalarynyň çägini. Indi şo taýdan bir 3-4 tane döwlet aýraýmasak bir Baltyk döwletler. Galan hemme ýerde diýen ýalyna para horluk bar. Ya ine görüp otursanız halkymyz näme üçin ýurdun daşyny. Edil şu biziň halkymyz ýa Ukraina halkyn gazanç etmek üçin hana Polşada, Çehiýada, Germaniýada, Ispaniýada, Portugaliýada, Angliýada Ukrainalyň ýok ýurdy ýok. Şolaram şol ýurdun daşyna çykyp gazanç edip gazananyny ene getirip öz ýurduny çağalar nidir ya en atasyny jaý salyny edil türkmeniň düzgüni tertibi ýa-da arzuwy şolanky. Ütköşük zat ýok, sebäp öz ýurduny bulara ýanky rahmetine hak törýän edara da ýok, şirket hem ýok. Şonuň üçin şu mesele gaty wajyp diýip hasap edýän. Demek inni gezek kime ýetdi? Yurtdaşlar. Ana Gurban Guly, onuň ogly, haramhor ogry, tohumy, töweregi şoňa hyzmat edýärler. Ol Niýazyň döwründen bäri ogurlyk edip ýurdun daşyna gaçyp giderler. Indi 7 pıştyňda çelli jogap berersin. Sebäp nämedir? Biz bilip otyr, öýleri görkezip otyr. Hana Orsiýet bilen Putin bilen gujoklaşyp oturan atal oglum. O Orsiýetyň Türkmenistanyň içinde näme edip berenini diňe biz bilemda. Näme? Türkmenistanyň Aşgabatda Amerikan ilçihanasy ýokmy, Angliýanyň ilçihanasy ýokmy, Ýewropaýyň beýleki döwletleriniň ilçihanasy ýokmy? Olar görenäkmi orslaryň otak çalyş edip ýurdun içinde hojaýynçylyk edip berenini? Elbetde bilýär. Ýöne şu döwletler ilkinji nowatda halkyň reaksiýasyna garaşýar. Halk näme diýär? Halk näme isleýär? Ene şoň üçin şular 3 tane telefon liniýany açyk goýdular. Arda şikayet etmek üçin. O bilemedip biler. Näme üçin ýok? Täp olam korrupsiýa. Orsiýet bilen baglanyşykly. Ukrainada uruşam Orsiýet bilen baglanyşykly. Türkmenistanyň ene beýmeşhur ogurlanýan halkymyzyň ýerasy ýerisi baýlyklary ýene de Orsiýet bilen baglanyşykly. Atasam oglam Orsiýetin getirip oturdan dikmesi halkymyzyň saýlan adamlardan. Olam düşnükli. Demek inni bilaňam inni başyna ahir zaman gelýär. Geldi diýip hasap edäýin watandaşlar. Men şonu aýdadym geldi-de. Ýöne şu mesele barada düýpli gürleşigi, gepleşigi, pikir alşygy men akşam saparagy bilen etmekçi bolýan sebäp ykdysady tarapdan aýtmaly meseleler bar. Eger şu sanksiýalar Türkmenistanyň garşysyna girdilse, o korrupsionerler tutulsa, bilen ykbaly nähil bar. O ogurlanan milliardlar nädip ýurdun içine getirilmeli bar. Şoň üçin şu kunaşam geňişleýin gurulmak etmekçi şu mesele boýunça wagtyňyz bar bolsa, isleňiz bar bolsa, ýurtdaşlar gelin, tomaşa edin. Men şol akşamky duşuga çagyrýan. Onu häzirlikçe sag oturuň. Akşam duşýança hemmeňiziň öňünde